Assalamu alaikum vatandaşlar. Bu Gowhur Gayi bilen gepleşik geçirýär. Esasy alyp barjy o gurulajok Gowhur o menem dinlejisi o käte soraw beren o düzeldir gerek bolsa. Yani Gowhur şunu içimiz yok dökjök diye içinde okurýarlak Gowhur'a neme berýär. Ekran verýär. Mümkünçilik berýär. O mümkünçilik berýär. Buyur Gowhur. Söz sende. Salam Sapara. Salam ildeşler. Köp wagtdan beri Sapara teňlen çykamyzokdy ekrana. Köp wagt boldy çykmadygymda ekrana. Ekran çıkaýar diýdim. Öňküler ýerde däl diýdim. Bolýa. Awa. Salam vatandaşlar, bugün men esasy aýdyp geçjek zadymy köpden beri aslında içime doldurup ýörün. Ekranlarda da ken gurläp bilemek öňkünýalyk onam görýän, ken neme demedi bilemek, sebäp edesmem gelenok. Bunu eşdikçe de bilmedim na ruhsuzlaşýar diýýärmi, näme diýýär bilmedim. Garaşonýalyk. Bugün İçinde näme gete şonaýdyp geçsek, o eyle düşüner mi, beyle düşüner mi, o diýer mi, işim yok, kim näme düşünse şonu düşünse. Bor. Hawa içindekiler aýdyp geçseýin diýen. Hawa men diýjek bolýanym, bu taýda halkyň nemesi, bizde bu taýda halkyň okaýan ýa-da ilmli, bilimli, gowgurlaýan ýa-da gowgurläp bilenok eýdip bilenok bize esasy zat o däl. Bize gerek zat esasy, bize gerek zat halkyň özü. O gurlösen, o kemçilikli bolsun, o kemçiliksiz bolsun. Esasy bu zatlar däl. Okuly bolsun, bolmasyn, bilimli bolsun, bolmasyn. Biz halk bolup üşüşetmiz gelýär. Biz şoňa düşünüp bilmek hemme zatdan öň. Ondan birek eýninden çekip arka ýene bir zat edip aýten kim o sen näme kim ödülen teredip biz esas şu zatlar edip bu ýerlere geldik. Bizim elimiz biz şu zatlar edip biz vatanymyz elimizden gidip barýar. Gün geçdikçe şu zatlar aýdyp geçetmeli. Ve men ekrana çıkan wagtymda men okudum, men bilimli ýa men ol bul diýip ekrana çykmadym. Men halkyň sesi bolaýyn diýip çykdym. Ýa-da men Türkmenistana ýyzma gaýtjak, Türkmenistana var, bu netjek, o netjek diýip size bir wada bermem çykmadym. Men sizin sesiniz bolaýyn diýip çykdym. Iň belki şonu edip bileýin diýip çykdym. Men elimden şu gelýär, onuň köpü gelenok. Ýurda barmak men öz ýurda ýyzma gaýdyp barmak aladam ýok, dogry aýtsam. Ejem ýok, dädem ýok, kim üçin baraýyn? Ýa bir garaşdyran bir çağılam ýok. Men durmuşum bu taýda, men hemme zadymy gurdum bu tarapda. Näme üçin baraýyn? Emma siz ýurda gaýdyp barjak diýäňiz, watan diýäňiz, jan diýäňiz, watanım diýäňiz, ata watanım diýäňiz, ata watanyny ýörüňiň aşagyna saklanyp, kaçan bu gelermiken, o gelermiken, goşuşarmykan, gorkusundan gaýdarmykan diýip biz size garaşyp otursak, onu bilmedim nähilek bor. Menem bilemem. Sen bugün men pasportumyň suroktor ýa, men pasportum nädip bejerip bilerkem ýa, ay boýa gaçak ýaşaň tutulýançam, ýygnalýançam. Sen näme üçin tutulmaly? Sen näme üçin ýygnalmaly? Näme üçin sen öz ýurduň üçin enataňa pul uratmany bilýän, çağlaňa pul uratmany bilýän, gulýalyk edip ýaşatmany bilýän, ödüňem gulýalyk bolup ýaşaýan. Emma näme sebäpden hakyň islemeli ýerine gelen wagtynda sen ýyda gaýdýan. O sen hakyň. O sen öz hakyň. O sen ýurduň, ata watanyň. Ahmet Kayan bir sözü vardır. Men diye yorgun üşeyen diye, yorgunsuzluktan ne diye, eğneşiklikten değil diye. Men üşeyen, men vatansızlıktan üşeyen diye. Onu biz vatansızlıktan üşendik demek bolýar-da. Şo demek bolýar-da. He? Şoňalyk bolýarmy, näme bolýar? Adamlar vatanından ayrıldı deyip
Näçe gurbetçiler var. Watanından ayrıldı deyip kendi çıda bilen oklar. Çıdap bilen oklar. Ayrılýarlar, o dünýäge diýerler. Yüreği çıda bilen ok. Bizinkiler ay bugün toy bolsa erti bayram näme diýip Nemedi bayram diyorlar. Hiç ondan mırdat olýarmy? Ay men çağamyň garny doýýa, ay maňa näme? Käbirama ya wagt men çykasma gelýär, men gorkýan. Ay men okuly da. Ay hawa men çykdym näme bolarken? Ay men en atam mara, men çağalam mara. Ay men gat möhüm adam, men okuly adam. Sen nirän möhüm? Sen näme möhüm? O sanak okuwa kaktorsaň näme bolýar? Senden näme çykýar? Bir edebilýän bir nemen ýok, bir okuly bolanydyr, peýdaň ýok hiç hilet. Ne ýurda, ne ödüňe, ne eneňe, ne ataňa hiç baryňa peýdaň ýok. Ödüňem gedip görsiňdir. Türkiýede ýa-da Moskwada kiçim terek gurlamak men muny. O aşağı çekmek, o niyet bilen gurlamak. Diýetim edýän zady sen hiç zat edebilýän ok. Ne ödüňe bir peýdaň bar, ne ýurduňa bir peýdaň bar. Ne çağlaňa, ne de ýydyňdan geljek nesillere bir ýok, peýda ýok. Näme möhüm sen? Näme ekrana çykyp gurlaň? Men diýmek hemme çykyň, gurlaň, açyň ýüzüňiz, eýdiň, beýdiň. Size galdy o zatlar. Maňa diýsen, çykyň, çykma. Maňa hiç hilek näme diýen ýeri ýok, gyzyklandyrýan ýeri ýok. Ýöne bu taýda menem bir ses bolup bilesim gelýär, iň merkezi. Bu taý halkyň sesi. Men şu setlerden biri bolup bilesim gelýär. Hatça men bir set bolasym gelýär. Hani diýerler adalatsızlygy sesini çykarmayan dilsiz şeytanlar diýerler. Men şu dilsiz şeytan bolasym gelenok. Doğru. Hawa. Yani paylaşan, aydınlan güne paylaşan gogoroydu. Hawa. Onun öyle sebepleri var. O sebeplerini gurrun edelim, yetmeli mi? Edeli hemme zadym gurrun edeli. Sebep nämedenken bir sebep bolmalydyr. Her zadyň bir sebebi vardır. Öz-özüne bolýan zat däldir. Bu büyüğünde bir sebebi vardır. Ya o sakasında su asılýar ýoluny nemedilýär de. Ya ters tarapından nemesi açılan tur. Bir sebep bolmaly. Bunu alım düýüpli öwrenmeli. Hemen bir özümüz analiz etmeli. Analiz etme okuyumuz var mı? Mesele şu taýlarda. Bir ýerinde seyredip şu da atlan bolup geçen sebeplerini analiz edip bilýärmi? Ilym diýilene tapara, sözüňiz bağışlan sözüňiz dağdyňyzda. Ilym diýene siz şunu aýdasyňyz gelen o kawa dälmi? Ilym diýilene sen okumaly. Näçe tane uniwersitet bitirmeli ýa-da o ýa-da bu onu aýdasyňyz gelen o. Sizin travma barada gurlasyňyz gelýär öýgen. Ýalňyş düşünmedik o. Men şunu öwrenmeli, ýani sebäbini öwrenmeli. Ana şu sebäbi bolanda da şu geçmiş travma mı? Näme bolýar sebäp bolanda? Ýa-ki bu düýüp sebäbi aňyrdan gelýär-de. Birinciden dillilik bir zat bardyr. Şu halky bir ýeri üýşürýän, watana baglayan ene dili bolýandyr. Şoňa dilliler, ene dili. Halkym bir ýerde tutýan adam şudur. Bu ýeke bu däl, bunu etaty tutulýan biridir. O ene dilinde ene dilini düýüpli bilmän, pikirini aýdyp bilmän, pikirini ýazyp bilmän, ya okanyňa düşünüp bilmän ýetşen adamlar yani analiz edip bilmeden kıyındır, mümkünüm değildir. Ilym şunu tubut edýär-de. Yani şu çağılan yani cemiyetin ösüşünü öwrenýän ilym ene diline gaty uly neme berýär-de. Yer berýär. Şu adamyň yani gerçek adam yani aýdýan zatlaryň bar, üşýän neme diýär. Getirýän misallar. Şo da atlaň döremesine, nemetmesine şu ene dil
Onu vatan tüyüsünem şov getiriyendir. Başında näme geçenini analiz edip bilmek adam yani sorgulat bilmedi adam canlardan rullokan tapavdı yoktu. Sorgulama diýmedi analiz etmek diýmek. Näme üçin şeyle. Näde beýle bolýar? Diýlen soralar çykyp durandyr. Şo soralar çıkarıp bilýän, şo soralara jogap gözleýän adamlar analiz edýärler. Şonu edip bilmeyen o da köpçülük oldu. O köpçülükte belli tevavi yine ben statistikani aydıp vereyim. Şu 94. 93. yıllarda yaş yani 18 kamillik yaşına yeten çağılan muhtarı 39%'lerim kendide. Dünyada en yeme pratet yok yemetinde yaş nesilli millet de yönü şu yaş nesil yani onun yaşıyla neyem öňdäki nesil täzelýärdi. Şu yaş nesili ya okudu sowatsız bilimsiz bir goýdular. Ondan bunu moral yani bunu görýän demesini zayladılar da ütköttüler. Duruşunu net radyo, televizyon böyle görürler yalak. Çağın terbiyetine tezir eder yalak. 25 yıl hiç sat yoktu. Degradir onu nesil yetişti. O iki uşak. Yani bu bedbahtçılıkları sebebi vardır. Öyle bolyan nedir bu datlar? Böyle çok etatın emedine de dil oturulan. Dilimde şu an yönü bir düşünüşüp biliyse bunu bu dille ılımam yapıp bulunuk. Sebebi yeten o. Fikirden düşündük bulunuk. Düşünürüp bolonok, ılım diýen hata parağı. Ilım, anha bizinkiler näme diýär, gaty doğru belek geçtin. Ilım bizde nähilek okuw okuyat diýerler, emma giýje unyr arkadaga şöhrat, beýik sapar näme şöhrat adam ýadymdan çykdy sapar Murat. Beýik serdara şöhrat. Aw. Beýik serdara şöhrat, arkadaga şöhrat. Bizden ağımızda şok alttır. Başka da kalmadı. Olum ulumam değil, bilimem değil. Nesil zayılama demeyen bir metodik. Ol dine yani cemiyeti zayılıyor. Ulu zayılık betası nemesi şol. Çağa kakta para men yadıma düşüyor. Näme kasam vardı. Näme diýýärler o kasam? Elim kesildin, ayağım kesildin. Beýik binasy berkerar näme elim guratan, dilim guratan diýip kasam içirýärler. Vay men şoňa dil ýetirmeli dämken, dilim gurarmyken diýip şolar ýalyk düşünjeler peýda bolýardy. Ana biziň aňymyzyň nereden çürýändigi. Ana biz şeýtirip eşitdirildik. Şoňa diýe biri bir klassdaşymyzyň zadymyzyň elini owşaýarmyşyn, elini ellenmişin ýa ýene bir zat bolanmışyn, elini ýuman edýär. Nämemişin eli elini degipmişin. Awa beýik serdaryň eli eline degipmişin, elini ýumal da taçy degipmişin, taçy degipmişin bir ýeri, taçyny ýumal da. O bitlek. On çoklatını ölecek gel. Ana bizim ağımız şolar ýaly edip bir hile edip garaz ýetirilipdir. Eýdilip, beýdilip emma ýurt söýgüsi, vatan söýgüsini içimde gursağımda goýulmanlar. Şo sebeplimken daşary ýurtda heşelle kakıp ýaşaýar. Ýaşaýar diýjek, menem içine girýän sebebi. Deme, on sebepleri kendir, başka da sebepleri ken oluyor. Ben bu sebebi başkalardan başlayan, çağlarından başlayandır bu datlar. Bu alım büyüklüğü öğrenmese, ikimiz bunun demesini yani suratını doğru çekip bilmez. Sebebi benim yani bilgi demem değil, ben uzmanlık demem değil de. Ben böyle adam olup yani
ustaybilen o tayin deňeşdirip şey demedi yani ben daşına bolonton uloktan bu da atlar gatı gowur niyede. Gatı biraz ünsverem ton demedi yani men uzmanlık demem büyüğünün del men dilçem del sosyal neme taraftan araştırmacı ya da ilmi işlep yörün adamım del. Tapara gatı goweylek geçtiňiz başla garşy sözüňiz ketýän başlarsyňyz. Menem dilçem del, bilemçem del ýa-da bir ilmçem del, bu taýp çykýanlarym hökman del, okumak ýa-da ýeni bir zat etmek, halk bolup çykmak hökmanlar. Egerde siz ýurduňyzdy bet bagçylykdan dinsiň diýjek bolýanmasaňyz, halk bolup birek elinen tutman öwrenmesiňiz, birek aýagyna kakyp geçip ýokarrakdan men düşün nemedik kim gördü bilen teredeyine şunu eyledeyine şunu beyledeyine şunu peteçröyünü deyip hareket etmeli derdir siz. Awa. Bu taýda hiç kim tarihçi ya da yeni bir zatçı, ilmçi, bilimçi derdir. Ýöne halkdyr. Awa. Tapara aýdy ber. Sen garşy ketýän sözüňi. Tuğulem oňurýan şunu şey etmeli. O keti vermeliler, o demesi yok. Anıdan fikir gelýän bolsa aýdy ber, göni hiç nemetme. Dowrum bolup biler, ýalňyşam bolup biler. O hiç demesi ýokdur. Näme fikir edýän bolsak, o biz nämesek şodur. Bunu o udonlak gurlanymyz bilenem. Yani aklımın köpöljek nemetjek manasy ýokdur. O bilýän zadymyz. O düşün, näýlek dünýäni näýlek görýän bolsak, o da öz gözümüz bilen, o başga biriň gözü bilen görünýänini bize demesi ýok. Bizim gözümüze näýle görünýän bolsa, demek getirýänmiz şonda. Bu şeyler, sonuy. Awa. Şeyle. Onuň diýesim gelýän zadym gyrada üýşüşip oturmakmy ýa-da hakykatdan watan gerek bolup bir hereket etmekmi, sebäbi watan diýmek gaty başgaça bir zatdyr. Men ýadyma düşýär çağken Türkmenistan men janymdy. Men Türkmenistandan başga ýurtda ýaşap bilmärmi öýdüm. Çağlyk, belkem çağlykdyr. Men 15 ýaşymda da Türkmenistan men janymdy. 18 ýaşymda da Türkmenistan men janymdy. Öz garnaşlarymyz bilen üýşüşmek, bir ara gelmek, toy şagalan bellek geçmek, bire tila hormat ululan eline suwa kydyp elini ýudurmak, palaw pişirmek, çelpek nemetmek, giyinmek, toýa gitmek, ana biziň däwimiz. Men şo taýda nähille diýsem kem, gaty ruhum neme diýär, ruhum şad edýär diýýär, näme diýýär bilemok, emma ruhum dokdy. Men şo zatlary bilen ulanyp ösdüm. Emma o zatlar gitgide ýitirip barýarlar. Biziň kimligimiz elimizden aljak bolýarlar. Biz näme üçin şu zatlary gapdardan teredip durmalykak? Näme sebäpden biz elimizden gidýän hemme zada teredip durmalykak? Ata watanymyz Türkmenistanymyz, ata babalarymyz bu zatlary gurnan wagtyna ýöne gyradan durup gurnan däldirler. Gyrada durup teredip bir zatlaryň ödü bolsun, men onuň içine girerim diýen däldirler. Gan dökönürler, can verendirler. O zatlary edibilme üçin, öz dinini, öz toprağı bolma üçin edilenler şu zatlar. Näme üçin indi bize goýulyp giden mirasy biz elimizden gidirme üçin gyradan teredip durýar. Näme sebäpden bir şey diýär. Atgy inandyrjy saparaga, atgy inandyrjy. Doğru. Alaşýan teňlen okur. Inandyrjy. Olun ýöne sebäplerini ýuwurmasok, bunu düzeltmesi. Bunu iki wagt düzeltip bilmeýär. Ýöne taryha deredende bir geň zat bardyr. Bir tarapyna Anadolu, eýlek tarap Hindistan, o İran tarapyna da giden ýerler bar. On 16 tanak imperiya urdu diýerler de tarihte urulanım o tarih aýdýa bunu neme diýär. Şolaryň bir Oxford'da ýa-da
Cambridge'i utorp görün adamlar derler şolorda yani medrese de ya var yerine bağdır yok yerine yoktur ne şol adamlar şu imperiyalar kurup biliptirler de vatançılık demeden boluptur ondan başka da yani vatanını yiğineltme güçlendirme diyen düşüncelerim bolan sebebi devletleri yönü şeyle vurulu nokta kılıç bilen böyle atlı maşinam yok şu atlar foydam yok samolyotam yok internetim yok yani adamlar şöyle bu dereceye yetiptirler bir de ne şu yine fondu şu imperiyaları kurun halkın yani hamir mayeti şu tarihe dereden de şeyle oluyor da yönü bu hamir mayani bolup bildirler de ne şu hamir mayamı bodulon diyeceğim yanlış olmaz mı kan yani tevavi bu türlü yani ten aydan dağıtılan yani vatançılık duygusu milli şuur değil ya da ne Türkçe şu o şaptır yok diyen yalak nemeti var da olmasa yani okulu bilimli adamlar kendi Türkmenistan'ın Sovyet dövrünün akdemetinde beylik republikalardan yukarı bilim demetinin tani orta nemeden yok oradadır. Yok orku ikinci, üçüncü yerlerdedir. Yani bunun ademin içinde yani yukarı bilimliğin tani bir Sovyet demetinin içinde yönü onu karamazdan şu yağdaya yetip birlikte bu nemetinde de esası nemeti şu dilimizin kovuşokluğundan sonra üns verilmezlikten bir nemeti. Onun bilerek edilen olmalı. Onun tarihinde bizden gidildiler. Denin onu uydurup başka nemede verdiler de bize tarih. Biz onu geçmişimden bilem de yok. O bir yankı çöllük etmiyorun yankı tire taypalar birleşeni milletem değil bir de millet sözleme öğren yoktur orada alım bu millet değil yani tire taypalan birleşiği diyen tavma atalandır Türkmen'in emetine alımın emetine Ors emetinin Sovyet alımının beriyen tespitnaması Türkmen millet değildir yani tirelerin birleşiğidir deyip Türkmen tarih alimlerinin bu topor kitapları vardır. Alim derecesini verendirler şöyle oradan. Bu da atlar yürütü edilen deme olmalı. Olmasa bizim milletliğimiz, bizim basıbaların milletten bir 2000 yıl yaş uğurla bilen yok, bilen yok. Ortalar yan dören millet. Bilen vadım yok. Ne mi diyeyim? Ben hem zaten bilen diyeyim. Ben bilen zaten yok. Ama içinde bir neme yatanlar. Ne mi değil ya? İçinde bir... O da nemeden yani genlerinde burada atlar bağdır. DNK onu oyunu ya. Onu ne aile öldürseler bir yerden çıkıyor da şu zaman sütün bağır diyeyim. Senden burada at çıkar. O vatanın deyip demedik bilen olsam. Diyeyim. Burada atlar var. O hamir maya kendi bozulmanlar diyen mi? Saparağa. Ha şunu aydatım Melia'da anne. Men Türkmenistan ölen ismi yok. Barcağım nel diyen olin. Ama ön kuyular ağda çıkolsa da yatlak geçen vaktim içimde burada bu vatan sevgisi. Ama sağlık neme adamın nemetine kalyan ben 5-6 yaşımdaki nemeler ya adıma kovduş ya orta doğuda yönemedenden şu kendi atı yatlap bilenler. Hem de adı olmasa da bir ne hilletli şoğullar? Kıyın deme olun yönü bağıtlılık o kıyınçılık gep demelikte değil kıyın adamlar garip yaşayadı garipçiliğin bağdı
hizmetçiliğin vardı Söýgü mehir vardı hemme zatdan. O da atlarına yönü baktırlık. Katı demedik. O bilemde okuduğum biz kıyınçılık bağdığından bilemde okuduk. Yön şu at iyi de deredik. Şu at kıyarda bilen deneştirip kayıtlıyarsa o katı baktırlık vaktin yerden elyanını bilemde okuduğun yönü üye de oradan yatmalı iyice kovulap çağırıp getirip yatırıyordular. Hawa. Sizin bir sözünüz vardır tapara, samimiyet. Şon tapın diýeňizde. Şo wagtlar samimiyet vardı. Adamlarda samimiyet vardı. O bir mehirem madı, fiilançığım madı, odançığım madı. Öyle köp milletlik bizim tuğruklarımız şolun arasına yetiştik. Dürlü milletlerin çağatı nemesi vardı. Kendim demedim yabancılık çekem yoktu. Onun önüne adamların nemesi başkadır. Bizim şu ve Türkmenistan'ı koyup kaydamda da bir lokan bulur yalak nemelik yoktu. Kaçıncı yıl? 94 yıllarda ben 94'ün Ağustos ayına çıkıp kayttım da Ağustos'un başında. Şu dövrlerde de ben kendim demedim okudum Türkmenistan kovu yerdir yaşama için ne misal demediyen ne katı ken başka milletlerin nemeleri vekilleri Türkmenistan'dan göçüp gidendir şu adaşındadır şolong ya atlamalarını şolar bilen gürleşen ben ken demediyen olun Germanya'da yaşatıyorlar, Amerika'da yaşatıyorlar, Ortadoğu'da yaşatıyorlar, yönü Türkmenistan katı küyüyendirler. Türkmenistan'ın öz oluşlu bir yani köyün aşağıdan öz oluşlu özüne çekici nemeti vardı. Köyün aşağıdan zat koymadılar. Silip süpürdüler nememişsin, ak binamışsın, aşıkkavatmışsın, yine bir qarı görmüşsün, daşı ak olan ölene içi qarı. Peydatı yok. Kuyutaya diýäňizde başga milletler hakykatdan kuyutaya. Türkler var öňkü işläp giden ekranlarda diýär. Men ýa Türkmenistana gidetim diýär. Men Türkmenistana gidetim diýär. Görürsüm diýär Türkmenistana izme baratym diýär. Emma olan öz ýurdu däl. Öz ulap ösen ýeri däl. Biziň ata watanymyz. Biziň ruhumyzyň nemeden ýeri otay. Can alan ýeri. Olin biz nämçindir öz ata watanymyza eýe çykmak üçin biren elini tutmaga gurwatymyz çatanok. Dogry aýtdym näme? Doğru. Yani buna cevap ne doğru cevap yok. Yani öz bilişimçe ben öz epçikemden, öz porçukamdan yani görünen dağday dip bilýän. Ben bu dağlar o arada urken oylanıp görün adamım del işim var. Aradan derdim var. O Türkmenin ne çöktüğünü bilýän o şoň üçin ken Türkmençe dälim soň 15 ýyllar men ýeke Türkmen bilen oturup çay içtim diýdim yalançy. Ýürekler gurrun döş boldum diýdim yalançy. Sebäbi bir zatlar bolanlar tez şuňa gelen. Samimiýet ýok bolsa ben demem içki dünyam kabul eden ok. Men yalandan yıllarıp demet görüyorum bilem ok. Onun yani onu gönürek aydayan bulmağa çemelle. Doğru. Şeylere gurguydu. Şeylere kawa. Umutdan düşmeliler bu zatlan hemmecen düzüp bolýar. Yani öwrenmeli, sebäplerini öwrenmeli, bilmeli, bilen soň bu zatlary düzetmek
bir kıyın zat del. Türkmenistan bir ullokan bir ağır leşikli bir milletim değil bir 5-6 milyon halkı var bu. 5-6 milyonum yok can tapara. Men çağırkam yardıma düşe. Gıcır mıcır da adamlar. Doludur. Adam yok. Temboli onu yankı İstanbul'u govulyansın ne Kadıköy'ün nemeti alak sonun kendine. Onun o da Ankara'nın nüfusu bilen deňeşdirýärler aklına Türkmenistan'ın nüfusuna. Onun için onu düzeltme ullokan problemi değil. Yani Singapur alıp görsen şu tayda şolar vatanım değil işte adam değil vatan ettiler. Yani balıkçılığın ya portun nemeti söwdägerliň işen yeri. O milletin bir millette bir topar nemet. Millet şu töwerek halklarının milletinden ne gül yalak devlet kurdular. O da atları gidip bolýan. Ýöne sebäbine düşünmeli. Samimiyet. Maksady dogry goýmaly. Biram samimiyet olmalı. Dogry adamlar dogry iş edýändir. Dogry adamlar şu samimiyetten çykýandyr. Yani bilgiden, yemeden bunu urrey ulen edilýän zat däldir, döwlet diýilen zat. Yani şirket kurjak bolanda kän çay togudurýar-da. Köp kişi gurýandyr, känem gurulýandyr bolun netijelisi 100'den 5'idir, 3'üdür, 10'udur kän boldy. Galan 90-95'i gurulşy alagam 4-5 ýyldan dargak gidýändir. Ya da ölmede bolýandyr. O taýlaram şonu alakdyr. Şoň üçin döwlet onlara bir çyrçyrymly zatdyr. Onun ýa-da döwletiň prioritetleri var da. Yani öňde goýulmaly etaty nemeleri. Ne şolary dogry goýmalydyr, dogry seçmelidir. Şonu edip bolan soň bir zatlar edip bolýandyr. Onun daşky güýçler vardır. Sana etjeklaryny etdirmejek bolýan güýçler hem bolup biler. O sana kömek berjek bolýan hem bolup biler. Arasynda ne şo zatlar heljermelidir. Sebäbi o taýda ýarakly baýlyklar kän bolan soň gözüňe durýan oýunçular kändir. Onun biz yani geo nemede yerleş yerimiz vaciptir köp daşary uly deme oýunçular üçin, şoň üçin olaryň öz täzirini goýjakdyrlar. Özlerini goloý bir hökümet bolmasyny isleýändirler. Tapara sen beýditen ädir hemmen gorkuzýan. Ha? Beýditen gara güýçler bardyr, arkada güýçler. Bilden hiç zatdan gorkmalylar, bilmeden hemme zatdan gorksaň baz. Kolýaňdan hem gorksaň neme diýýärmi bilmesen. Onu bilsen bu zatlaryň hiçden gorkusam ýokdur, ürküdem ýokdur. Bu zatlar yani bilgili edilen işin dünyada o hep doğru bolýandyr. Bizde edilen işleň gemesi yani Türkmenin çatmasy alakdyr. Allah sevgisi gursağımızdan şon ýuwaş-ýuwaş Türkmenistanyň içinden çykaryp başlady. Allah sevgisi din ve iman ana şo zatlarym ýok edip başladylar. Egerde Gowher Allah da bilmedim bir tarafa seyretmeni nemerak görýär öýdýän bizim bir nememiz var ya da şon bizden biýdar bolmagy mümkin. Şeylere idara diýmeli-de halk müftülemde de yankı neme var da yan kepen tatıp ýören ýalak şarlatan bir topur. Evet, o da var. Onun bu ne dini var, ne bilimi var, ne imanı var. Ne ortalıkta galan bir neme ne şory ýalak
onun bir canların instinktiyalak instinkt var. Şu daşarık çıkıp çağlarını ekleyecek olup görünürüm bir ullokan bir akıllılık deme der. Bu da instinktten yani hayvanım çağatını ekleyendir. Ekleme için neme diye de şonu bu nemeleri vardır. İnstinktleri vardır. İslerini hayvan şeyledir. Bulorum değil şu çağının karnını oyruyor. Eğneşik giydiriyorlar da. Başka da adına tesiri yetene o var. Görmesen aylap, yıllap, 10 yıllap görmediklerim var da. Var. O da yani çağa, şunun için işleyenler. Bu da bir instinkt. Ondan tapıra üstüne koş geçin. Ben de atlı olun yönü adamda bir düşünce de olmalı. Ne için? Şu ne için böyle? Ne için başkaça değil? Ne için biz başkaça edip bilemiyoruz? Diyilen doğru olur ortaya çıkmalı. Hakkımızı isleyemiz yok. Hak hukukumuzu bilemiz yok. Hak hukukumuzu isleyemiz yok. Ondan sapara teres şu çağlarını ekleyenler ertekûnler çağlar şolan daşarı yurda gaydıp öz çağlarını, öz enatalarını ekleyenler şolar. Ana şunyalık ol başladı. Onu da garantiyan bilmedim. Garanti verip bilecekler o çağlar şuraya enatadını ekleyecekler. Beter olur yani. O terbiyenin nereden görün o işte. Terbiye yok. Bu enesi değerli yalak yönü enesi atası değerli yalak yönü atası. Hem medat yalanla ya da yalana oluyor. Çınam olsa yalan diye yalak şolur yalak yağda. Adamlar ya yemeler ne et ne balık diyorlar da povurlar. Şoları yalak bu. Bir tütlok yağdayımız var. Kıyınan tağım ağacı da atlar. Yani tağım bir hakikati bol şeyler edip aydam yok. Biraz yani yuvaştan aytsam yuvaştan aydı ya. Yani milleti şu yağdaya getiren adamlar var. Onun 99% Türkmen adamlar. Volta 1% yarım prosenti başka millettendir. Onda ödünüz birek nemedip ziyan verip aylanıp görsen. Onun yani biri tıraçlar deyip nemedi yapışıp yatır. Yine biri günahı var. Cedahını çeker nemedi. Bir toporum bunun çörüğü ipmiyor. Türlü sebepler vardır. Oluyor böyle keyfine nemedileyenlerdir. Köpüsen yem nemeden yani sağlık nemesini yani vaktinde beynisine girmedik neme olurdan fakirlerde neme karışıyor. Gönü köp bu neme bu betbakçılık bir topara adama çörük veriyendir. Kimine veriyor, kimine gelmez yani. Yani patriotizme tal dönün öğütme. Köp kişinin bu geçimi çöreği o çağlarının çöreği ne haram oldu halal oldu o adamlar bilen o adamların işleri yok. O şundan çöreği yiyen adamların fani derler. Şunun için şu oyunların nemesini emet görünürüm şundur. Daşın aklın daşına çıkan son hem meclis beyledir nemedi o onun için nedir şundan. Bir halkın betbakçılığın bir nemedir. Yani bir topara adama çörük veriyendir. Şunu kâr edip görün adamlar vardır. Bu halkı şuna sokma için oyunlar edilenler. Yok edilli oyunun dadin oyunun bulur yani demeleri neme deyin piyorları şuları yalak neme yağdayı gödüğünü tutulup edilen dağıtlar bu dağıtlar. Akıllı olmada şeyle olayandır. Milletin akıllı olmalıdır. O devlet diyenine milletten olayanlar. Sizin özünüze edeceğiniz onu. Şu milletin akıllı olmasa
bular ýalak betbagçylykda. Onun kağıdın näme bilip bilmeýän de näşe wagt ýa dil barada gurrun etdik de. Şu gaty ullokan şu milleti bir ýerde taklayan, birleşdirýän Enedilmez. O demeli biridir. Ýetaty zatlaň. Dil bilen taryhyň Dilem yitip bar ya. Tariha umuman öyle mi? Sovet döwründe de türkmen dilini ösdürenlerdir. Onu bir şu atkydan gowudy bolyn ýöne onuň nemerek saklaýandylar. Sebäbi iki dil demedilýär-de. Yani ors mektepler güýçlüler, türkmen mektepler goşokdur. Näme üçin tersine dällip toğra berýän adam ýok. Näme üçin diýilýän sözüň ödü ýok Türkmenistanda. Näme üçin? Şo sözüň ödü ýok. Şon ullandyran oklar. Yok bolsa netijede şular ýalak bolýar-da. Näme üçin diýilýän sözüň ödü bar, emma ullanmak gadagan. Diýeli ala tayakly biri gelýär. Näme diýär, dudurýar seni. Onuň çykar, bunyň çykar, onet, bunet, şunet. Näme üçin diýilemzok? Näme üçin diýen wagtyňda kıyamet kopýar diýerler. Türkmençede näme diýilýär? Kıyamet kopýar. Awa, kıyamet kopýar o taýda. Näme üçin sözüni ullanmak gadagan? Sana et diýdimmi, sen şo edäýmeli. Näme üçin etmeli? Sen kim? Näme sen? Näme etleýän? Asyl niýetiň näme sen? Näme üçin? Bari oğum el tayaklı, ağrı tayaklı milisi. Hawa. Ovosu, dahil, nadan, milisi. Şu 4-5 adam bolup durýarlar ha. Näme üçin diýip sorap bilen oklar. Näme üçin diýilende o ötürk gidýär. O milise diýilende mekajödy, gaýyşnik, o milise dediler, gaýyşnik. O da näme? Ay bar olsa bir 20-30 diýär bar ýa ýok. 4 tane kopşondan titreş durýar. Kimden gorkýan? Nämeden gorkýan? Hakyň soramakdan gorkýan. Hakyň, hukugyň näme üçin? Ullanşa sözleri ýok, saparagy ýok, gadagan. Türkmenistanyň içinde gadagan. Betbagçylyk katastrofa. Hawa. Gowurgy bir saatda boldy. Ay tüveleme wagtyň näet geçenden bilmendirin. Onda men şunamaýdyk geçen saparagy. Ay men içim ýok. O içimde koyun men içime näme detmäge gelýär bolýan ýöne. Yok käyemek nemem yok. Bana şikayet ediyorlar. Ben gönderek kendirek demedim. Doğru. Yok. Onyalık neme yok. Diyetim gelen zade bütün Türkmenler, bütün Türkmen gelin kızlarımız, Türkmen oğullarımız hemmecigi bizim kardeşlerimizdir. Hemmesi o ayrı bu gayrı onyalık zat yok. Ya yeni bir garagor yok. O bilimli, o sowatlaken dur hawa şon men dinleýin ýa-da bu sowatly deken men dur bunu iteýin, onyalyk adam bolmamagyny isleýän sizden, köp zat isleýän sizden, onuň bu taýda biz bir teatr guramyzok hiç ýylyk. Men gowgurlaýyn, men şugun hawa men şeýdik gurlaýyn, men bunu beýdi waýdaýyn. Men şeýdi waýsam dinlärlermiken? Men ödüm dinletjek aladamam yok. İsle dinlen, isle dinlemen, isle çıkın, hakkınızı isleyen, soran, birleşin, isle ayrılın, o size kalınızda. Eğer de siz arkanızdaki ağlar beten çağıcıklarınızı, enatalarınızı, nefsiniz azıcık olsa da ağır yanmasa, puldan köpüsünü edin. Hemme zat maddi değildir, şoniyattan çıkarman, maneviyet söygüyünüzü verin diyesin meliye. Manevi sevgiňizi berin diýesim gelýär. Enatalarynıza sizin uğraçak 2 kuruş teňňäňizden sizin özüňiz gerek. O taýda öz çağalaryňyzyň başynda durun. Eneler, atalar. Bunu etmek üçin bir ara gelmegimiz gerek. Eger siz bir ara gelip oňarmasaňyz, hakyňyz sorap ullan oňarmasaňyz, näme üçin sözüni berip ullanmasak şo sözleri biz ýitip gidýär.
arkamızda qalan çağılarımızdan bizem yitýär, kimligimizem yitdim. Bundan beter olur. Hawa, hiç tadyň nemesi ýoksa paraga diýär, edip bilerlermiken? İçeridäki çağılar daşary ýurda çykyp şu wagtda ene taň edýänlerini edip bilermiken? Mundan öň men ýadyma düşenok, daşary ýurda çykyp işläp gören ene atalarymyz ýadymyza düşenok. Men ýadyma düşenok, iň wagtda. Daşdan çörüğün tapardılar, emma öýe çörek getirerdiler. Emma o puldan jaýam alynardy, maşina alynardy, hemme zat edilerdi. Biraz raçyp ödümde geleliň diýetim edýär. Egerde ýok men şu gün meradi diýetiňiz, ýene desedi bilýäňiz. Awşan aýdasym gel saparaga. Bolýar. Artık maşda aýdasym gelmedi. Onaň bir ilimli, bilimli men bir berde bir ilmim arada da gürläbilemok, bilimim arada da gürläbilemok. Men halk bolup gürläbilýän. Buna ýatdan çykarma. Men bu taýyp çykanda men halk bolup çykýanlarym. Şona ýadyňyzdan çykarma. Tuğulama, tuğulama, sağ ol, o iyileşlerim seni dinleyenler hemen düşünýändir dip düşünýände. Ödler bilýär, düşünse düşünmese. Kayata şey dip kayap durmalı, birileri demet mesela bolmayan olmağı mümkün. Her kim öz yani fikirine aitmak doğru dattır. Yokman sen Karl Marx ya Einstein olmalı öz fikirin yanlışa bolup biler, doğru bolup biler, ýöne fikirin. Elbette bu men pikirim. Men bunu doğrulan diýemez hiç kime. Doğrulamanam bilersiňiz taparagyň aýtýaly. Men bu taýda doğru zat gürleýänem diýmek. Men halk bolup gürleýän. Men öz içindekiler size getirýän we galan size galdy. Isläň bunu alyňyň, isläň bunu alyň ullanyň. O size galan zat. Men ödüm bir ýerde goýamak. Hawa. Başla tödüm ketsin. Yok. Neme bizim edip bilecek adamız ne adamlar ekrana çıkıp arkayın öz pikirini aýdyp bilýär, bilme, görüllötünü görkezmämiz. Bizim o bu ýanky içinde Karl Marx'ın kıyalak ya da Einstein'in kıyalak formülleri yok. Diyor normal adam ödüm bizden daştaki zatlar var adı gurruna diyor. Cemiyetimiz var adı. Cemiyet bizim cemiyetimiz içinde yaşapıyorsa öz düşüncemi ortaya atyarsam başka düşünceli adamlarım vardır. Olurum. Gelsin buyursun. Halkın sesi hem açık. Halkın dedem açık. Nemelerim yani çıkıp buraya vermeli. Nemede vermeli. O kaptalından kanal açıp oluyor. Menem bir kanal açtım. Öz başıma öz adımı. Köyünü tarihi ya da nemelerimiz var. Halmıra dağı bilen çıkış eden nemelerimiz şonu Yamaşkandan koyurliyat bolmadı yitik gidiyor da Halmıra dağı nemesini yaptılar bolun ähli tarihi nemeler yitik gitti de. Yani şu bolmasın deyip ben täze kanal açtım. Yani linkin koyun hükmanan onam takip edeli. O tebi bir yıl geçipdir şu köyünün nemeleri täzeden bir gaýtalap adamlara tarihimi diýatladylar. Şeydin diýdiler ýaşlar menem şonu edýän. Tödeme. Bolýar o birek dinläp hereket edibermeli. Bu ýaşy uly ýaşy kiçik bolmaýar. Bolýarsa paraga. Tamam oturun. Tödeme bir saat geçti net geçen men bilmedim ýöne. Tamam oturun. Hemme da için sağ olsa para dinleyenin için wagt aýranýyz için. Sağ ol, o ýyldaşlar sağ bolun, saglypda görüşelim. Sağ olun ýyldaşlar.